Kahraman arkadağımızın, arkadağlı kahraman serdarımızın sayesinde yurdumuzda sporda ullokan ünsverliğe bir tarihi vakan öňsirasynda dur 11 fevralda arkadağ Al-Nasr duşşugy. Bu duşşukda öz futbol klubumuz Arkadağ futbol klubuna ullokan isimlikler arzu edýän menem Türkmenistan diyarymyzy, Türkmen sportumuzy wasfedýändir. Owadan aýdym işledim. Dinläň, baha berin. Şu duşşukda Arkadağ futbol klubumuza ullokan isimlik arzu edýän. Yaşıl meydan edilir türven Öňe Türkmen spordumu Dabarasy arşa ýaýran Öňe Türkmen spordumu Arkadagyň ahlasyny Türwenlerimizin badyny Arkadag topornyň adyny Öňe Türkmen spordumu Yaran üstünlüğe kemme hayran Can koyurlar size yaran Öňe Türkmen spordumu